بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. Xudaya tesbih eýder asmanlardäki we ýerdäki zatlar. Ol Hudaý ki tamam zatlaryň padeşasydy we nihayetde pak we mugaddesdi we hakimdi. Tamam işinde hikmetler bardy. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Hudaýdyr okyp talim almadyk jemaatlara özleriniň bolan rasulyny iweren, keşolara Hudaýyň ayetlerini telawat edip berýärdi. Oşalaryny teleki ahlaklardan we teleki amallardan pak eder. Oşalara kitaby we hikmeti talim berer. Tahqiq şolar özlerini peýgamber iwermäke nihayetde aşkar gumralykdadylar. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. Oşol rasulyny Araplara rasul etip iwerşi, ýani başgalara da ki henüz olara mulhaq bolmandylar, rasul etip iwerdi. Allah tebarek ve taala tamamy işinde galip we hakimdir. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Bu Hazreti Resul-i Ekrem'e berilen imtiyaz, yani Arap ve Acamga Resul bolmak, Allah tebarek ve Taala'nın nihayette ulu fazl-ı keremidir. Onu özünün halan adamsına verir. Ve Allah tebarek ve Taala nihayette ulu fazl-ı keremin eyesidir. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. Oltor adamlaryň meseli ki şolara Tewratny talim berilipdi. O Tewrat bilen amal etmelip hukm edilipdi. Ondan soň Tewrat bilen amal etmeýändiler. Şolaryň meseli özüne kitap yüklenen eşegiň meselidir. Neweyle yamandyr Hudaýyň ayetlerini ýalany nisbet berýän jemaatlaryň meseli. Ve Allah tebarek ve taala zalim jemaatlary hidayet etmez. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. Ey Muhammed, sen ayt, ey Yahudiler, eger siz özüňizi Hudaýyň dostlar diýip gümän etýän bolsaňyz, başga adamlar dost däl bolup, pes siz ölümi arzu edin, eger aýtýan kefiňizde dogurçy bolsaňyz. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. Bu olar hergiz ölümni arzu etmezler. Öz ellerinin etýän teleki amallary sebäpli. Ve Allah tebarek ve taala zalimleri bilýändir. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Şeýdikden aýt tahqiq ol ölüm ike siz şondan gaçýadyňyz, elbetde size mulagat etjekdir. Ondan soň sizi aşkar we penhany bilýän Hudaýyň huzuryna eltiljekdir. Pes size näme haýr we şer eden